lan. Gel efiri gel ullu kanadım men sana örkecek. Kim diýdi ýany? Ha. Azyn triyapka men dinlemeni bir joçur yırtık çorap. Gidip görketsene doganın siyasam sayıntın ya. Aravallığı ve cegedike bolle. Daya unno kirle cegedike. Tohmuğulen tikran tohmuğulen. Şundun mu? Öleceğiz ki. Adam yüzün erkek adam yüzün görkezer dinle erkek adam yüzün görkezer. Sen yalaklar yüzünü görkezer. Bilmiyorum. Sen yalaklar senler var icensken men yıllı vektiniz bilýärmi? Men yıllı çıkban bir mi? Gitdiler. Icensken var arzin. Gelin tezde. Bolsaň çık giderler da tryapka. Göt. Ejensken yüzüňe siýdiler atutuga. Oňar ýaňy da olanlar sağ. Men ýaryň götüne sikmel tutup bar ýerde görseň öze gidi bilen o akko kalmana bir uğra diýär. Ejenski öze sağ saray üstüne siýýärler meňle. Alo. Çor. Sik sorsana men sikimi sor. Oyuncak pistolet. Ejenskene men sen tanamayan olsam käşke oyuncak pistoletin Bajinski pul ýatgan pistolet da beýle kiçik pul ýatgan. Sike goýdun many ýanyňda. Göt Bajinski, Kirlejenski. Ejes kuntu. Narkoman. Ejesiniň balagyna çen satyp beren Bajinskininki. Adam molluň bäri gelip. Burçuna silen padez Ejenskiň osurlan joraby. Yüzüňe siýer Ejenskiň tutup seni. Ağzyna siýerin Bajinskiň. Men marly borup diýän saňa Ejen amana sikeň sen. Göt Bajinskiň. Sen ýaly marly biziň doganska jogamy ýok. Siktiro baro. Üstüňe siýseler hem ýok marlylarla sen tarapyndan. Sen göt Ejen amana sikeň. Men kim siýlýän awasa kalp uradym. Yürü. Siýletjek men sana garys. Ejenskiň o kalp uratýanyň Bajinskiň akylsyzlary. Sik ýalak bolup. Sikde bary. Oglanlar Ejen bul tutulýar onta iň soňuna garaşyň. Ejen sikiň dogansyka tutup ýekejeňiz gynanmaň o ýalbarsa da. Üstüne siýiň tutupla. Gözler ağzyna siýmeli o gandon.